27-nji noýabrda Lebap edara kärhanalaryň tas ählisiniň işgärleri köpçülüklüyün palta ýygnyna gatnaşdyryldy. Bu mejburi çära welaýatyň dolandyryş merkezi Türkmenabat şäheriniň jemgyýetçilik awtobuslary hem çekildi. Bu ýagdaý şäheriniň jemgyýetçilik transportynda bökdönşlükleri döretdi. edara baslıkları müdürlörü ve orun hem isərlərin yanında paxta meydanlarına çıktılar. Olar büccet isərlərinin paxta yıısına xut özleri gözük çıl gettiller. edara baslıkları ya olorun orun basarları hiç açan paxta meydanına yerli ücet işəri nimlik şerttinde aytı. Bücet işərərinin ençeməinin sözlerine gör pauta yılının başından vəri has takıyı avğuusta ayından vəri ücet işərlerininnin her birinin edarı dakı işər sahına gör ayda 10 20 mü gün pauta meydanına çıkmak ya da özlerine deri hakını işçi tutmak talelav edil yerr. İşyarrr hakını tutulun her biri üçün gününü 30 mana türlü yerdiler. Bu işçiler büdcet işgärlerini derek güwçü gidib gidip paxta qatna gatnaşardylar. Yoňy yeksindi güni, hatta haqtyny tutma işçiler üçin pul tölen büdcet işgärleri hem paxta meydanlarına çykaryltdylar. deyib büccet ishgari belledi. Büccet ishgarinin kubçilikliyin palta yilmina çekilmene 24. noyabrda velayet hakimliginde gechirilen yilnak seveb bolibdari. Velayet hakimligindeki cheshmeyimizin sözlerine gore, yilnakta palta yilminin depginini guishlondirmek meselesine ulu üns berlibdari. Yilnakta velayet hakiminin hud özünün palta meydanlarina aylanib, palta yilminin depgini bilen tanishchaktigi aydildi. Edara yolbashchilari hakimden gorkub, ehli ishgarileri palta yilmina chektiler de belledi. Habarçımız bücret işərlərini qoğuçu meydanlarına alıp gitmek işlərinə cemiyetçilik avtobuslarının hem çekilendiğini. Bu yağdayın şəhərin cemiyetçilik transportında bükdönçlükləri dörü döndüğünü aittdi. Şehirin köçelerinde cemgeçilik avtobusları hiç hile etmedi. Irden sağı tek kız ve 9 ağırlığında şehirin avtobus durulgatının her birinde 70 çimmeti adam üçti. Oların da adına hususi heçilikteki mikro avtobuslar ve taksiler yetişti. Yöne olar hem bu yağdaydan peydalanıp destine kreyn ırklarını yokorlandırdılar. Dip haberçi bellidi. Adatlık baydılanlar barada velayet hakimliginden ve onun ova hocalığını hem de transport seri işlerine gözövçülü ediyen bölümlerinden komentari alıp bilmedi. Son keptelerde hükümet yığınaklarında yurtta pahta hasılını gıyısı vaqta ve yitkisi de yığınap almak meseleleri ençime gedek maslahat edildi. Prezident bu işlerin depkinine bir neçe gedek neyililik bildirdi.